Kırgızstanyň paýtagtynda Xitoýň prezidenti Xi Jinping özüniň Kırgız kärdisi Almazbek Atambayew bilen duşuşdy. Iki ýurdun lideri özara strategik hyzmatdaşlyk, şeýle-de energiýa, transport we saglyk saklaş pudugyna degisli ençimi ylalasy gol goýdy. Xitoýň Kırgızstan bilen baglaşan sermaýe şertnamalarynyň bahasy 3 milliard dollara barabardyr. Täjikistanyň paýtagtynyň merkezinde ýol hereketine gözegçilik etmek üçin 50 sany kamera oturdurlar. Kameralaryň işläp başlanandan 8 saat geçen soň 6000 sany ýol hereketiniň bozulmagy hasap alındy. Resmiler ýene-de goşmaça 500 kamerany oturtmagy planlaşdyrýarlar. Hökümet munyň bilen ýol hadisalarynyň öňüni almagy maksat edinýär. Bakuda ilkinji Ýewropa Azerbaýjan sermaýe konferensiýasy geçirildi. Bu çäre 12 ýurtdan 220 goly wekil gatnaşýar. Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasynyň başlygy Azerbaýjanyň ykdysadyetiniň gowy depkinler bilen barýandygyny, emma korrupsiýa we sarlyk çäklendirmeleriniň mesele bolup galýandygyny hem sözüne goşdy. Gürjistanda Ýaşyl Tolkun Assosiasiýasy Ýewropa Birleşiginiň howandarlygynda geçirilen media azatlygy boýunça barlygyň netijelerini hödürledi. Bu Ermenistanda, Azerbaýjanda, Belarusda, Moldowada, Ukrainada we Gürjistanda alınıp barlypdy. Barlygyň netijesinde birinji orny Gürjistan, iň soňky ýer hem Belarus eýelidi. Siz günüň täzelikleri bilen tanış bolduňyz.